şu mahal ilunun içinde bir erheley nämeden çirim bir neçe yerde zinanı fakat gözleşip tu erinin bir bahana tapsın qaharlanacaktanna. Ya er gözleşip tu zinanasından bir bahana tapsa uluqan qalmagal turacaktanna. Şu Resulullah aleyhisselamın derman sözünden daşlıktan şey. Peygamberimiz aydıptır. Ey cemaat gözde Hudaýyň qaharyna düşmejek bolsaň sen halka qaharyn gelmesin diýipdir. Hudaýyň qaharyndan qaçjak bolsaň öz qaharyň ýut. Yani sen qaharyň ýutsaň Hudaý da qaharyny aýraýyn sana qahar moklamaýyn diýdigi da. Bir namus gurrun bolsa ya bir neçe yer bolýa bir hamana açyk türkmençe aýdyň bir qaýnyny gelinine qaharlanjak bolýa da. Qizi şoň yerine bolsa qaharlanardymy? Qizi bolsa da qaharlanardy diýjek bolsa qaharlansyn. Ya öz qizyna qaýnynysy şo ýerde qaharlansa, işkali ýok diýjek bolsa qaharlansyn. Emma öz qizyna qaýnynysy habar atsa, hay şo ýerde da näme qalmagal etdiň diýjek ýeri bolsa, şo qaýnyny öýündäki gelini de qalmagal etmesin. Hudaýdan gorksyn. Hudaýyň qaharyna düşämesin. Näme diýip jamiaň içinde bir gelini fakat muntazir bir qaýnyny ya qaýnata bir zat istin bahana bolsun, bir alyp turmaly bir qalmagal bolsun. O da bir zat tamam ary üzülýe 10 ýyl içeli. Ya ölüýünçe ya kıyamata içeli kepleşjek kadynna. Näme tamam bolla ara diýilýär. Müslümançylykda geçen heftede bir vardı görün geçenler nagat öýler owadallanýar. Nagat adamla egin maşyn owadallanýar. Nagat aýally gollumyz şik puş boljak bolup bigat bernamalar dökülýär, bigat harşlar edilýär. Iş ahlak terbiyet bolmadan çirim bir edip dur öýümizde ýürüýär ýanyk İslam dininiň edebi ýürüýsün. Wagt narahat etýän ýerde men özüm edebim gowy diýe men inşallah gowy açyklap aýdyp bereýin. Ey hakylly dost, ey musulman kasyp dogan, karger dogan, ey musulman pezeşk düktür, ulukon musulman düktür. Allah peygamberi imanı va düktür. Ey mühendis, musulman, Allah'a peygamberi kıyamata imanın ma. Sen ilmin ma. Şu tayini bilmeli. Hamane çörük bağda, çörük iyleyen çörük. Şu çörüğü duz diýmeli mi, un diýmeli mi, su diýmeli mi? Üçüsü gatışıptır da. Näme diýmeli çörük? O belli de çörük pişjek bolsa, su de gerek, un ne gerek, duz de gerek. Yo, sudur diýsen gelişer mi çörüge? Gelişer mi cemaat? O gelişecek mi näme? Yok, bila şodur şu undur diýsen de gelişmez. Ya bir adam, yo bila şodur şu duz diýse gelişer mi? Aklyna belli ki, ona ne un diýip bolýar, ne duz diýip bolýar, ne su diýip üçüsi üýüşipdir. Her gaýsy bir-birinden farklymy? Ey şu jürek, ey doňjum, ey musulman, ey ulukon adam, ey ilimli, ey tahsil kerde, ey ilunimizin profesori, danışmendi. Şunu qiyinwürmäni, şunu täbil alayly. Nämäni? Elim başgadır, terbiyet edip başgadır. Ilim başga, edip terbiyet başga. Bir bağ bolsa, alma bağ, miwesi var. Bağ bilen miwe bir miye başga zatmy? Belli dämnä, bağ başga, miwe başga. Yo ikisi birdir diýsen gelişer mi? Hiç gelişmez. Qadim ulamalar näme diýipdir? Eşsin ilunimizin bir düşümli, tahsilkerde, hakylly adamlary, qadim danışmentler näme diýipdir? Näme diýipdir ay? Ine şunu aýdypdyr. Edip bir göýek agaçdyr. Edip näme? Edip bir ýalfyllap duran ulukon bağı. Ilim onun miwesi. Edip diýäniň bir agaç, elim, tahsilat on miwesi. Din ilmi bolsun ya dünya ilmi bolsun.
Edip bir göğ ağaçtır. Ilım onun meyvesi. Eger edip bolmasa neçik bolar meyvesi? Ağaç bilen ağaç başka, meyve başka. Ilım başka, edip başka. Yani ilim muhimmi, tahsilat muhimmi ya edip muhimmi? O belli zat ki edip muhimdir. Şayet dünya oyunca, şayet dünya oyunca Müslüman kafirler aydiyen olsun. İnsanı heyvandan fark veriyen zat ilim deyip. Men özüm şahsen aslen kabul etmeyen şu nazarı. Şu dirin yüzünün tamam hakıllı, ilimli, işan, pir, danışman, profesör hemmesi muttefakmıştıklı nemege insanın farkı elimde deyse mena kabul etmeyen şunu. İnsanın heyvandan farkı terbiyette, edepte, terbiyetin ne fark eder? Delilim ma görünüp duran zat. Bir adam ma ilmi va tahsilat, tahsil kerde, tahsilat yok orada. Hala dini ya dünyeviydi. Emme öyünne hanavadasına mehabbet namedüğün bilmeye, rehm namedüğün bilmeye, suyuculuk namedüğün bilmeye. Fakat öyle pul etmek mukadiyada, öyünneki de hemmesi narahat. Öyünnekilen hemmesi narahat. Öyle coftu bilen baham gelip bilmeye, öz erhili gülüşüp başarmaya, baham hiç vakta mehabbet bolmallal. Emme bebr, kaplan, şir, heyvan coftu bilen baham gezmeye mi? İnsan heyvanın farkı elimde mi? Bize hiç vakt kabul edecek dersen. İnsan heyvanın farkı edeptedir. İnsan heyvanın farkı terbiyettedir. İlunumuzun şu mahal ne mi kemçiliği var? Tahsilat emme yerde tekmil kıyımman terbiyet, İslam terbiyeti, din terbiyeti. Ne mi deyip bir kaynını bahana gözleşip tu. Ne mi deyip bir gelin bahana gözleşip tu kaynanasından. Ne mi deyip bir doğununun bir zat hemen iki doğun mehabbetleşip var yerle da ikisi de bahana tapsa olacak aran ücrektenle, kepleşekkadenle. Yoksa ezli hazret tahsilat ikisi de şayet yukarıda olsun. Şuna din terbiyeti gerek de. Alan açıklayıp aydıp vereyim. Din terbiyeti gerek. Ya mesela ilunumuzun içine, ilunun bir derdine girden görün, bir erhileyi var. Evimizde de mübarek Ramazan ayı var. Bir müşkili var arada tutmuyor. Bir müşkili ve arada tutmuyor. Zinanasını da tutturmayacak boluyor. Zinanası ağlıyor. Sen ukuyunu men mızahım olacak değil. Sen sopanan, sen naharın, sen şamına çeli. Men evinde gülüp çık oturayım niye da? Yoksa şayet dışarıda milletin arasında selam aleykli, teşekkürli ya bir qoğu xanavada ya tahsil kerdi xanavada olsun. Ama öyün içinde zinanak bıgat eziyet boluyor, bıgat zulüm boluyor. Yok diye, nettirip ben diye giyici değil yanak bol turup diye. Aya nehviye berhortmuşu. Adab kabul ediyormuş ne? Edebi insaniyet kabul ediyormuş ne? Şahsiyetlik kabul ediyormuş ne? Bar ol hamanı imanı kamil ya kamillerliği koy kenarda. Dinanasına bir edepçilikten, bir terbiyetlikten eziyet veriyor. İlim başkadır, edep başkadır. İlim başkadır, terbiyet başkadır. Ey doğan çıkılam. Men ak Türkmen onun olup, ak Huday için yaşın menden olukanla olsa, ilmin de olukanla olsa, özün de olukan, Huday'ın yanına da olukanlırsın inşallah. Men Huday için nasihat edivay diyen, ilim başkadır, tahsilat başkadır, terbiyet edip başka bir zattır. Şunu yadigarlık Allah'ın koyun. Edep muhim insanla. Terbiyeti din gerek adama. Bir kadim danışmentlerin birinin kefini okuyup verin. Hazreti Abdurrahman İbnül Qasim, İmam Malik'in şagirdi. Medine'de Hazreti İmam Malik'in şagirdi. Ne mi deyiptir? Geçen hefteki gurrunu mengeş bu gurrun. Bir gurrun aydıptır. Ey ahunca Allah, ey sofuca Allah, ey halifece Allah, ey savatlı doğan çıklam, ey tahsil kerde,
ey kaharger, ey oğul giyirli, ey doğan qarındaşlı, ey Türkmen bir gurrun aydıptır. Ay inşallah şonu cennetin suwu bilen yazsan, şo gurrunun erzişini eda ettiğin boljakda. Näme diýipdir? Hadamtul İmam Malik'en 20 sene. 20 yıl İmam Malik'in yanına hizmetine gezdim diýipdir. Näçe yıl? 20 yıl İmam Malik'in hizmetine gezdim diýipdir. Fekâne minha senetani fil ilm. 2 yıl tahsilattan çürüyüm yanına durdum diýipdir. Elmimi arttırdım diýipdir. Kärrek alim bolayın diýip yanına gezdim diýipdir. 20 yılın 2 yılını elmimi arttırdım diýipdir. Ve 18 seneten fil edeb 18 yıl terbiyetimin üstünde işledim yanına diýipdir. Bir muaddep adam bolayın diýip yanına durdum diýipdir. Gece unnip şondan istifade ederdim, bir insan bolayın diýip. Bir adam bolayın diýip. Bir qaharma musellet, edebime musellet, ahlagıma musellet, bir buzurguvari, oturuşamda, gülüşemde, toyda, yasta, erheleyde, enatada, hem sayada, ilgunni, hem karlangda, anırdan bir gelyen adam, qaharcan adam, güler yüzlü adam, dürüvü insanlan içinde bir insanı kamil olacak olup 18 yıl edebin idinne gezdim yanına diýipdir. İdinden näme aýtypdyr diýsene? Feýaleyteni ja'altul muddet kullaha adeben. İnni ulqan qarra adam bolupdyr da, näme diýär inni? Wagt şu 20 ýylyň hemmesini edep etmelmişdik. 2 ýyl ilmiň idinne gezip bermelämişdik diýär. Şu 20 ýylyň hemmesini edebe öwrenmelmişdik diýipdir. Bir muaddep insan terbiyet berilen, ustadın, Hudaýyň dostunyň eline terbiyet berilen bolsun. Adam bol çıksın. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın teoriyundaki sahabalar özde, odul qıngır qaharcan Arapla iman getirenlerinden sonra gözlerinden yaşa akıp başlayı. İman getirenlerinden sonra arkaları bilen yük çöküp yetimlere, gariplara üflüşüp nahar pişirşiyeler. Edip diýerler şoňa adyna, terbiyet diýerler. Hazreti Ömer Medine'de bir wagt aýlanyp duranmışdyk. Gije penjaradan gözläpdir, bir adam günah etip duranmışdyk öýüniň içinde. Am Hazreti Ömer penjaradan içeri giraqana yakasından tutupdyr. Näme günah edýätiň diýipdir. Ol adam näme diýipdir? Öýüň eýesi. Sen edebin kaftan ýermekdiň, näme penjaradan ýerdiň diýipdir. Men öýüň içinde günah etip duqan şeriat edip ejaze berýär sen diýipdir. Şeýtirip kelläň sokup men öýde ýani işim günahym görmäňe diýipdir. Hazreti Ömer näme diýipdir? Dogry diýäň diýipdir. Kaftan çykyp barýan meni bagşla diýipdir. Dogry diýäň diýipdir. Men edip raýat etmedim diýipdir. Men kaftan çykyp barýan meni bagşla diýipdir. Ýöne sen bu günahny terk et diýipdir. Şeýdakana çykyp gidipdir da. Şu gurrunlu nämen gurrunları? Ey cemaat, ey düşümlü, şu cemin içinde elhamdülillah şmal mudir de birler dava. Bir fikretten görün ey ulukon düşümlü ağalam bir şagirtliğinizde, gelirlerde, Debiristan'la, Rahnamayı'da okuyup verin oğulları, kıyıları tesevvür etten görün. Ya Bimarstan'ı işlep verilli, ya Karmentli. Şolar fikretten görün, edip şolun vücuduna bağ olsa, ne kadar zindigiler evet şerdi. Näme edip? Qahar yutmak edebi, mihriban bolmak edebi, güzeşt edebi, geçirimli olmak edebi. İnhe, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam, ol sahabağı näme diýdi? Hudaýyň qaharyna düşmejek bolsaň, qaharlanma diýdi. İnne bir gurrun aliye nahilli vakti ki meni Hudaý qaharjan yaradypdyr, näjile mihriban bolmaly? Ol kon sual şe.
Men yarat iştäşi Peygamberimizin gurrununa gelecek kaşı vurun. Özüm tabiatım qaharjan. Asın başarmayan, kontrol etip bilmeyen näme etmeli? Peygamberimiz näme diýipdir? Dirman näme diýipdir? İnnemel ilmu bit-taallum ve innemel hilmu bit-tahallum rawahu Daraqutni. Ilm, ilmi bir muallim gerekmi gerekkämi? O belli değil mi gerektigi? Ilm aljak bolsaň öwrenmeli. Ahlak da kuvvetçek bolsan temrin etmelidir Peygamberimiz. Ahlakı temrin etmeli. Şudugar olmalı. Yani şu ahlakın üstünde zahmet çekmeli, şu hoş ahlaklığı tabiatına salacak olmalı. Türkmençe ansat gurrun haşıla. Tabiatına başarmayan değil mi? Hamana ştadın işte öyünü var yanda, yolu ödüne ay temrin et. Başka adınağa temrin ediliyer. Nağa derle paşlar temrin ediliyer. Öz tabiatına bir zat salacak bolyan. Beden saziden ya bir sağlığından bedeninde odul yok zadi özünde dürütçük bolyan da ahlakta da şeyle da odul özünde yok zadi özünde dürütçük bolsan şoňa şüdüger boljak bolsan temrin edip ökde olmaly. Ine temrin ansatçaga deyin. Hamana şundan öýe barýan, öýe baraňda gaharlanýanmışdygyňda Bismillah can Huday. İnşallah men şun gaharlanmaryn. Hudaýa maňa kuwat ber. Allahumme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Estağfirullah, subhanallah. Öýe barýan we şoý öýde de gaharlanmaýan. Ola toga geçip elhamdülillah muwaffaq boldum şun gaharlanmadym. Kan Recebay arada tutmadan şi edin işin sogab kanna. Nahat öýdüň terbiyet berdim. İnşallah men erti de etjek bolaryn. Erti başarmaýan meni. Ola toga geçýän estağfirullah. Hudaýa ejiz boldum başarmadım diýen. Makammal bir gün ýene et. Soňra qun ýene şoňa temrin diýeli. Şuna adamlar kıyamatda Resulullah'ın ýanyna boljaklar. Ýöne men näýdeýin? Ohm Peygamberimiň gurruna aýdaýyn. Hamana sen zinanaňa ýa bir zinany ärne aýdyýe 10 ýyl bolupdyr, 20 ýyl bolupdyr äser etmeýe. Dogrudur, öňkünkidir. Ahlak ütkemez, dağ ütkär, ahlak ütkemez diýipdir könüle. Onu bu gurrun näme? Bu gurrun men özüm gowy boljak bolýan nip zahmet çeksen, näinki gapdalnak äher zahmet çeksin. Kaptalnak heleyi zahmet çeksin. Ya kaptalna enatası zahmet çeksin. Hamana bir ustad şagirdine daha döwretjek bolýar da, şagirdi öwrenesi gelmeýär. Äser eder mi? Äser etmez ahy. Wagşy äri jan çek peleyni aýdanny heleyi de şo men gowy boljak bolýyn diýse, şonu dogrulýar. Ya zinany ärni jan çekip şu gurrunlar işleýänmişdik ärni geçirjek bolýar da äser edenak. Näme diýip är men gowy boljak bolýyn diýip ihlas etse äser goýýar. Ondan şeýle türkmen näme diýär? Guýma gursak bolmasa dürtme gursak neýlesin? Guýma gursak bolmasa Hudaý on gursagyny guýmasa dürtme gursak heýt diýip gursagyny dürtenin menen adam bolanak diýipdir. Biz tabiatyny ütgetip bolýar. Haçan özüm ütgedeýin diýip zahmet çekmeli, temrin etmeli. Gapdalyndan bir dol aýdyp dursun o hayır etmeýe. Özüm awaz bolýyn diýip ugrasaň, men Resulullah aleyhissalatu vesselam inha ve innemel hilmu bit-tahallum. Hoş ahlak bolýyn diýip çörüňiş bolarsyň diýipdir. Inha il günümiziň içinde men çalasymrak da aýtdym. İl günümüzün bazarımızdanna, ilmimizdanna iýen çürük we içýän suwumyz ýaly muhim gurrundy şuň gaýdan gurrun. Iýen çürügimiz, içýän suwumyz ýaly öýmide gerek gurrunda. Ilm gapdalyna terbiýet hökmen gerekdi. Ki adamy ilmi gidýär, terbiýeti gapdalyna bolsun. Eger ilm insany heýwandan farkletjek bolsa, onda bir adam ilmi ýok bolsa heýwan diýjekmi? Diýip bolmaz ahim. Emma bir adam terbiyeti ýok bolsa heýwan diýsen bolar. Hemmäňiz diýensiňiz. Bir adam bir terbiyet bolsa näme diýersiňiz? Heýwan ki diýersiňiz. Diýmersiňizmi? Diýersiňiz. Diýensiňizdem. Emma bir adam ilmi ýok bolsa heýwan ki diýilýänlerdir. Emma bir adam bir terbiyet bolsa oňa heýwan ki diýilýändir. Hala ilmi bolsun, hala ilmi bolmasyn.
Güler yüzü bolmasa, gelewer diýmese, canım diýmese, hanım diýmese, bir gülmeli adamlara gülmese, adamlar adam hesap etmese, menden maşyk şeýeriň ýüzünde ýaşamallar diýse, bu bolmapdy. Her kim bolsun adamlaryň gözüne heýwan bolup görünýärdi. Ene edep terbiýet gerek görürüňde.